Hemmeňe salam dostlar, goýmada elňe janyňy sağmy Warşawadan hemmeňe ýalkynly salam. Näçe taýman işläp kapýarsyňyzmy dostlar, bu ýene de siziň üçin men bir täze video çekmek üçin isleýär, näýilek video çekmek isleýän diýtiňiz. Bäýerde Warşawada bir san türkmen ustamyz bar, bäýerde önüň garagyny açdy. Biz bäýerde maşin oňorçok bolsaň, bäýerde polyaklaryň ýanyna barsaň ýa-da Ukrainadan, Belarusdan zatdan ustahanalary we o taýp barsaň gymmat baha alýarlar. Menem bäýerde türkmenimiz açan üçin, ýani türkmenimiziň bir ýerini görkezmek istedim, tanışdyrmak istedim. Adresini görkezýän, belki siz bäýerler gelseňiz, maşin zat alsaňyz, zat etseňiz, hani bu çekýän videom siziň üçin bir peýdaly bir video bolar diýip umyt edýän. Onda näme? Video çekmek, şunýalaky bilgiler ýetirip durmak menden, komentar ýazmak, like basmak, agza bolmak, şu videony dostlaryňyz bilen paýlaşmak sizden. Dostlar, ilki bilen görkezjeklerden şu taýda adresini görkezýän. Adres Ribna 49. Şu adresi. Ondan sonra bärem ustahany bolançyna şunýalaky maşinlar, şoň maşinlary meninle gitjek size ustahanyny görkezjek. Gelam gideli, garaşyp duran maşinlar görkezjek, zat etjek. Bäýerde howa bugunlar sowady, pradrak sowrak, şoň üçin ýylrak giň Warşawa sow ýaman sowupdyr. Usta boljak bolýan, usta bolmak isleýän dostlar, bäýer ustaçylykdan baş çykýan dostlar da onlar. Bäýer gelseňiz, zat etseňiz, ustaçylyk barda da mäder, ustamyzdan birazjyk röportaj alar, öz utanjaňrak ýöne biz bilen gürleşermi, gürleşmeden çatyn bilenmi? Kanka, ne yapıyorsun? Sağ ol, nasılsınız? İyiyim, sağ ol. Sen nasıl gidiyor? Sağ ol, iyiyim. Ne yapıyorsun? Evet, çalışıyorum, taksi, seyahat Dastavka. Dastavka'da çalışıyorsun. Evet. Neresin? Azerbaycan. Azerbaycanlı. Evet. İşler nasıl gidiyor? İyi, çok. Ne yapıyorsun burada? Burada ben araba bundan almışım. Bego'dan Beyaz aldın. abiden. Evet. Ha, Beyinci abiden aldın. Evet, evet. Arenda mı aldın? Evet, arenda. Haftalık 250 zloty. Haftalık 250 zlot veriyorsun. Dostlar, Bärik Warşawa geleňizde şunýal arenda adam alıp işläp bilýäňiz. Şoň üçin de dostlar mena arenda alypdyr. Nasıl maşin aldın? Bana göstersene. Tamam. Dostlar gelin, adın ne senin? Adım Bünyamin. Bünyamin. Bünyamin, sen o zaman arabanı görelim. Olmaz mı? Olur, neden olmaz? Sana zahmet olacak ama olmaz değil mi? Bu araba. Yok, yok. Ağam yakınrak, dana laytisim uzaktan eşittirmen anlatın. Bu araba mı seninki? Bu arabayı aldın. Evet. Fiat Punto. Fiyat mı söyle? Bu ne? Sunka. Sunka olmazsa çalışamayız. Yemekleri oraya alıyoruz da. Kanka, bunu 250 zlotaya aldın değil mi? Evet. Haftalık 250 zlota. Bu 250 zlotan kaç dolar yapar? Yaklaşık 60 dolar mı yapıyor? Evet. Dostlar, şu maşini arenda alıptır. Arendan bakası Türkçe bilmeyenler için aytan 60 dolar heptelik. Yani haftalık 60 dolar ödüyorsun değil mi? Peki sen günlük ne kadar kazanıyorsun da bu arabaya 60 dolar veriyorsun? Günlük neredeyse 10 saat, 11 saat çalışsan 350'den yukarı, 350 zlottan yukarı. Neredeyse, Ortalama 350 zlota kazanıyorsun yani. Günlük 10-12 saat çalışıyorsun ama değil mi? evet. Yani Sabah 100 çıkıyorsun. dolar yani kazanırsın. Ama bu günlerde kazanıyorsun değil mi? Şöyle bir şey var şimdi. Sen 100 dolar kazanıyorsun. Sen burada öğrenci misin yoksa Yok, ben çalışıyorum. çalışmak için geldin? Ama sen şimdi burada vergi ödemen gerekiyor. Onu nasıl yapıyorsun? Vergimi ben bundan önce başka işte çalışıyordum. Evet. 4 aydır ben 2 işte çalışıyorum. Başka Evet. işte çalışıyorum. Oradan benim vergim ödeniyor. Oradan ödeniyor. Evet. Ama benim bildiğim kadarıyla şimdi sen burada Dastavka yapıyorsun ya. Ha. Buradaki vergi, burada çalışmak için vergiler için aylık yani ortalama Biliyorum, 1500 öyle zlot de var. ödeme Evet, var. gerekiyor. Var, Biliyorsun değil mi onu? biliyorum. Ama bunu ekstradan ödüyorsun burada evet, kazandığın evet, paradan değil mi? evet. Okey. Bu arabanın fiyatı ne kadar abi ortalama satın almaya çalışırsan? Satın almaya neredeyse 3000'den yukarı. 3000 zlotydan Evet, yukarı. 1000 dolar falan böyle. 1000 dolar falan. Probek kaç binde? Bunda 200 200 bin aşmış yani anlaşılan. İyi tamam. Abi memnun oldum. sağ ol abi. O zaman ne? Görüşürüz, Görüşürüz. inşallah. Sağ ol. Teşekkür Sağ ediyorum. olun abi. Allah razı olsun. İşler iyi değil mi abi? Evet, Sıkıntı iyi. yok. Sağ ol abi. Tamam abi. Tamam, Görüşürüz. Sağ ol Allah'a emanetsin. Sağ ol abi. Sağ ol. Dostlar, resk angrek ustahana gidecek. Kendi bir vaktini alıp oturacak. Görüşürüz. Dostlar, nam eşitdiniz. Berde şunyalar ki men bu arada Dastav. Efendim? Kanalın adını söylersin. Kanalımın adı Palvan.
kanalyma agda edine dostlar biradım yani videom görüyorum agda olmayanlar var şoň üçin edip yolun tutup agda ola edäýmesin başga gana adamlar agda olanoklar. Ben sana kanalımı göstereyim. Ya. Halvan. Ha çıktı bak burada. Bu. Tamam sonra müsait olduğunu Tamam, görürsün. gördüm, tamam. Videolarıma like koy tamam mı? Dostlar yani ortaca $350 ya onun için sen günlük berde 200 heptelik $60 sen nemeňe maşinin arendasını berýän özüň satyn almak istesen gidete $1,000,000 arasynda çykýar we $350 diýmeň ama näçe dollarak bolýar 350 zlotyň näçe dollar bolýar gidete 4'tün hesaplandı $80 8 ay gidete urşa $80 ýalakrak bolýar $100 yetenok edil bugünlerde şunýala kowa ýöne gyşyn iş gowy bolýar men ona maýdyk geçin ýani $350 $80 da kazanýar gidete oňam $10-15 benzine berýäňiz ondan daşary iwiçkiňiz onyňyz munyňyz wesaýra şonýaly çykda biram ýanky dostumyň aýtýarlar ki täzeden siz nalogum tölemer siz şu gazanýan puluňyzy ýöne dastavka diýenýärler ki neyse muň üçin men başgarak täze video çekjek siziň üçin ýöre dastavka üçin täze video bu ine şo sanki işine garaşyp duran maşinler şu maşinlerin kemmesini hem türkmenler dastavka edenler şunýalak maşinler binýär şu maşinlerin gidete bakasy näçe diýýärdim sana müň ýa ine şu maşiny bir tanşyrak dostlar mene içinde sumkostat duranlar bu maşinin bakasy $1,200 alınny Toyota Yaris 2000-nji ýyly men Amerikada Toyota Yaris 2000-nji ýyl gidete haçan $1,200 ýalyk alınny probegam 177.000 2000-nji ýyl maşin özüm gaz benzin motor birlik ine şu maşin ne ustahana içinde anam görkezin usta berdi yetişip bilenok yekeje türkmen olan berdak türkmenlerim işleýänler ýenetýänler bir maşin olan türkmenim şulawlaryň ýanyna getirýär ustan tark türkünden ýa eşdilerim ka gel göreli gel ay ine bulan ustan olmayan maşinleri usta bırak tonsabrak hakikaten bäri täze ragaçylyk ustahana täze ragaçylyk teknik bolsa içinde düzütme ýerlerde atlar bay ýöne şonda da geldiňiz işiňiz ştaýda biter problemi da neme ine Balkanny ýörükde Balkandan ýeterler näme usta gidip para görmese gidip para gasady ýa-da Allah görkezden da ine hakikaten ştaýda türkmen olaryň ýerden görkezden maşynyň içi daşy ustalar bakmadan şeyler mesela ustan yeri täze açılan jüntek petini da sayfetleri dağıtları, Kur'anları dağıtları, her işlemi Kur'an işlerdi inşallah ilk uylan ağabey ben olmadı Kur'an, olmadı da benim ananla kalan berde nime daire, taşında doğanın daire, çek başımı diyalak, kime görmedi, içiracak olsa video çekti de ağam selamun aleyküm kameran taşında buradan dik giday ağam diyecek gelme böyle ağam git dışarı çıkan bunu neme burcumut tam kameran daşında durayda burcumut gele usta biraz utanacak usta olacak oğlanlar ay diyelim berde näçerak gazan bolýar diýip sorajak bolsaňyz ustalar berde diňece tormyzyň nakladkalar çalşaňa nakladkalar çalşan üçin 50 zlot dalýarlar ustalar ýagyn çalşan üçin maşynyň 50 zlot dalýarlar olam näçe diýmek bolar gidip $10 gowrak bolýar ondan soňra galan işleriň bakasyny siz şu zat nakladka çalşaňa ýag çalşaňa $10 anýan olsa galan zatdan bakasyny özüňiz neme edip bilersiňiz hasaplap bilersiňiz meselem şoňa şunça zat bolarrak diýip ýani özüňiz bir hasap edip bilersiňiz ýani bärdine usta olanlara tessenýän bärdin eger elinden kär gelýän küner gelýän olanlar bag bolsa men bilemok hiççilek ýagdaýda täze ustahana bar ýene men o zatdan bilemok prosta men bärdak ýani
aylık günlükler näçe kazanıp bolýan şo zatlar barada öz bilýänje zatlarmy am her mollad bilen nokar dere men hem şonýala ki öz bilýänje zatlamdan aýdyp berýän size ýöne bärik gelseňiz eliňizden hüner gelýän olsa usta olanlar yani erwetde bärdilay özüňiz ýöne şunýala ki garajda açmaly, eýtmeli, beýtmeli ýöne muň üçinem gelip bo nemede aşaňa girip bo açarmaly ýa-da tık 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 yani nemede çekici malayn geleň maşyna oýnýala ki nemeler ýok. Berde egerde sen oňarjak bolsaň, kimme zadyň yani iş etjek bolsaň, dokumentasiýa etmeli. Ýa-da bolmasa sen dokumentasiýadan başyň çykmaýan bolsa, onu näme dersiň? Dokumentasiýadan bir başlyk biriniň ýanyna bararsyň, yani şoň bilen bilerek işleşersiň. Yani men indi ustalaň indi men aýlyk hakyny aýdyp geçmek isleýän, onu men planlat diýsem, planlat diýilemokda bärikle ustalaň öz gowy hasaplary yani bilemokany bir sany maşynyň karap bolsun çarşan üçin git men pikirimçe ortaça yani bir $50 bilen $100 alasy arkaýnam alýanlar. Yani bärik gelseň, gürrüňsiz alýanmydyram? Alýanlar. Yani ustolanları özüňiz hasaplan yani men diňeje bilýän zatlarym üçin näçe alýanyny aýtdym ýöne bu usta türkmen olan üçin yani hemme türkmenler şolawlaryň ýanyna gelýärler çünki düşünmek, zat etmek, aňsat ýa-da sen Ukrainaň ýa beýlekiň ýanyna garaşdyrýarlar, eýtýärler, beýtýärler. Yani şonýa ki diňe bärik gelip sen türkmenler bilen işleşmek hökmana ýa-da bolmasa bärik geleňizde hökmany suratda siziň adyňyza nalog tölenmeli. Yani nalog töletmeseňiz siz bärde gün 1 ýylja işlersiňiz. 2-nji ýylyň bärden sizi Ýewropadan ýa kowýarlar, gün siz bärde galyp bilmeýän. Şoň üçin bärik gelmek isleýän dostlar doganlar hökmany suratda bärik geleňizde nalogyňyzda iş ýer, nire işe girseňiz nalogyňyzy töletmeli. Ýok ýankalak men dastaw etjek diýseňiz dastaw üçin men 1 ýyl işläp bilersiň. 2-nji ýylyň sen bärde Türkdäki o plan şirkete 750 TL bereýin ýa 1000 TL bereýin ýani o kimligim uzatdyryň plana 2 ýyllyk bärt oňa zat. Egerde sen nalogyňy töleseň alýan, nalogyňy tölemeseň sana berenoklar. Karta pabytan almaly. Karta pabytan almaly. Yani oň üçin ama başarmaly. Oň üçin bu zatlar üçin men täzeden bir video çekjek, has açyklaýjak ýöne prosto ine bärde görkezden ýerimde birazrak aýdyp geçäýin diýdim men. Ýöne şonýala ki ustalanlar ne görüşüňiz ýala ki egerde siz özüňiz eliňizden iş gelýär ýöne näme etjäňiz bilmeýän bolsaňyz ne bärde özbekleň, türkleň, täjikleň her kimin ýani özüniň servisleri bolýar. Şo tak baryp bilenmok ýani her maşyna göre papalan gurlaşýarlarym, eýtýärlerim, beýtýärlerim men o tarapyny men hiççilek ýagdaýda bilenmok. Onu gelseňiz ne bärde orsça zat bilseňiz iňadyndan nire barsaňyz Ukrainalar ba iňadyndan orsça düşünüp bilersiňiz we bärik size gelýän maşyn getirilýän maşynlar men şunýala ki könek nemek könerak maşynlar yani oňýala ki ýyly köneler olam kimler getirýän böyle ne bärde özbekler zatlar köpden bilen şonu dastak edip beren ýenet berenler am hova soğuk burnumak ya. Yani şonýala ki dostlar galanna meni bilmeýän zatlaryňyz bolsa ýa düşünmedik yerleriniz bolsa men elimden gelýän zat ederim sizin üçin men Instagram adresimi ýazaryn men Instagram adresim Pelwan aşakdan çyzyk tama ona men öz açıklamasyny bildiren ýeneden billigimden size video çekmekçi onu näme şunýala videolaryň dowam gelmek isleýän bolsaňyz video çekmek menne like kommentaria sizden näme bolluňyz üçin hemmäňize köp sag bolsun aýdýaryn. Ne dip bolsa ýakyn günlerde görüşürüz. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. İşler bolmam. Usta geldingmi? Usta geldik wala. Gymmatçylmaýam usta? Yo normal. Normalmy baga? Bolýam, dagjala. Puluna var ha. Ama usta geldir maşyna bert bana geldir. Dostlar, görüşüňiz ýala ki ne dip bolsa şunu aýtmak isleýän men bärde maşynysa iş tap beremek, iş sat edemek diňeje Stein'in köp şirketler alýarlar, eýtýärler, beýtýärler men ýagdaýyny düşünýär aýtýan men size öz bilýän zatlarymdan soň RTV çykyp size bilýänmi ýa näme sawolsunlar hani haterlam köp görüplem köp diýärler ýok Pelwan Warşawda gezip berenler ýa bilmeýär başka yerde gitmem Pelwan eýdiýär, beýdiýär zatipde men öz bilýän zatlarymdan aýtýan, öz gören zatlarymdan gurrunýar am her mollöz bilen o kardeşler şonýal ki onu näme dostlar indiki videoda görüşen Dur gutorma dentek öçüräýme. Men adym maksat dostlar men Daşowza we İstanbul'un ähli şäherlerine dastavka etýän şular ýa görüşüňiz ýaly sowgatlyk haritler ýakynlaryňyzy gondurup bilersiňiz. Polşadan we dünýäniň hemme ýerinden zakaz alýarys. Ştaýda görýän nomeryňyza we Instagram sahypamyza ýazyp bilersiňiz. Indi sag bolun, gutordy. Başka kemmäňde köp sag bolun.
Görüşýänçek nisip bolsa inlik videolarda. Köp sag bolun.